Bak bu zat ne mi? Bu makaron çıkaryan. Bilýän bu inkubator bolmaly ýalňyşmysa. Bu näme zat? Bu araqs çigit şoň ýazatlar gowy berýän aparat. Toy şaly degirmeni. Köne pulla ýazyldy 80 milyon. Kerkide Ajryk owasynda Kakazan balykçyň öýüni bilmeýän ýokdur. Kakazan balykçyň goňşusy bar. Şahane pesağımızın oyunu öldük. Biznes için gerekli olan küçülecek mini zavodları, şoňa benzer sahatlary haritler getiriyor. Adamın işlerini ansatlaştırmak için bu zatlar geliyor. Gelin. Şu getiren haritleri o hozulukta, mallarçılıkta adamların kendi işlerini yenileştiren haritler. Şöyle de küçülecek bir oyunda firmacık, fabrikacık, yani zavod açası gelen olanlar çünkü o biznes ideyalı haritler getiriyor. Şahane pesen mi? Selamun aleyküm. Jigismen. Jigiz, şahane pesen. Gel tanıştır haritlerini. Aram. Emizat Bey? Bu lot doğru yani. Neştaysından taşıyan çıkarıp buraya böyle edip. Ne bileyim 220 iş ya. Bu ne Emizat Bey? Bu şal çıkaryan. Şaly degirmeni. Köne pulla ýazyldy 80 milyon. Oo. Bu 220 iş ya. 225 ýa şal degirmeni görsen kiçiräjik zat. Bir komutan içine ýerleşäjek zat. Bilýän bu inkubator bolmaly ýalňyşmysa. Bu näme zat? Bu araqs çigit şoň ýazatlar gowy berýän aparat. Bak bu zat näme zat? Bu makaron çıkaryan. Taýyara miri atdyň. Özü hem çıkarýan ýerden şermi? Oo. Nasatkaly ýetket bolýar, her kili goýup bolýar, dogrymy? 220 iş ya. Üýümizde kiçiräjik makaronly fabrikajyk gerek diýseniz, habarlaşyp bilýäňiz. Şu ýazaklara edilir reklamam bolýar, normal ýazak sebäp bilen accountam ýokdur. Ýöne biznesde hem account, tool account. Şoňa istilen geldik. Bu näme zat diýdiň? Bu araqs çigit şoň ýazatlar dogry çakyp zyňýanda. Ha, da şimdi. Gawuna ýa. Bahaneli. Baha 130 milyon köne pulda. Köne pulda 130 milyon. Bu näme zat be? Bu içine tohumlar zyňyp ýerde süräýmelde taýyn. Zadek berýär ýere. Tak, ikilisi var, dörtlüsü var. Ya bunun içine yine koşup oluyor. Koşmaça. Buraya almışmasam içine tohumcarsın hatta. Штучный, mexaniskisi. Tüm yasayan zat. İçine bir ton koyan, taýynap berýär, şowada çeşik. Apalkan plasmas görünüşü de. Buna men yan kızadın şäniginden atça bundan da goýup. To есть bir komplektini alsan yan kızadın. Bir upakovka etýän o näme gelse pol производство özüňiz ýanky açyklyca çigitleri, şäniklerin, karakslan her hil görünüşini goýup satmana wazmožnost bar. Özüm hemmezem 220'de işledim. Bana diňe biznes üçin de option Xitaydan bir zat gerek diýseler getip berýäňiz da. Taýyn zat. Ýanky näme ol. Biljard stol. Tri в одном, makine bilisine aýlaýan hokkeýin daska, soňra tenisiň daskasynyň üstüne goýan ping-pong oýnap bolýar. Öýde razmyçeny üçin çağırlar üçin almany gowza. Aslında gowzatlar etýärler. Xitay bilen biziň Türkmenistanyň arasyndaky dostlugymyz ebedi bolsun. Näme üçin? Şu ýaly kän mallarçylykda, ekrançylykda işlerimizi ýeňilletýän innovatsion haritler bilen bizi üçinip durlar. Şahane pesýalym ýigitler, telekeçilerim halkymyza has ýakyn etdirler. Nesip bolsa işler ileri olsun. Aňa salam aýdarsyn. Boldu.